Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 17-nji iýuluny aksanyna. Bayraktar, Türkmen gazyny Iranyň ösü bilen import etmegi meýilleşdirýär. Dalaşgar 2024 ýokary okuw mekdeplerine täze hünär uğurlar açyldy. Yamalyň goly Ýewropa çempionatynyň iň owudan goly boldy. Mbappe, men bagtly bolan, Realda oynamak arzum hasyl boldy. Bayraktar, Türkmen gazyny Iranyň ösü bilen import etmegi meýilleşdirýär. Türkiýe Respublikasynyň ýakyn wagtda Türkmenistanyň TV gazynyň sebäp arkaly Türkiýe getirilmegi babaty deýişli alalaşygy baglaşmagy meýilleşdirýäni belenili. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň Energetika we Tabiiy serişdeler ministri Alparslan Bayraktar Bloomberg neşrine beren beýanatyna habar berdi. Häzirki wagtda Türkiýe Türkmenistanyň TV gazyny goňşy Iranyň ösü bilen sebäp görnüşini import etmek mümkinçiliklerini öwrenýär diýip ministr Bayraktar belläp geçdi. Ministriň bellemegine görä şu aýyň ahyryna çenli bu ugurda deýişli alalaşan gazanylmagy meýilleşdirilýär. Melim bolşýar Azerbaýjanyň döwlet newit kompaniýasy bilen Türkiýanyň BOTAŞ döwlet kompaniýasynyň arasynda 2024-nji ýylyň 4-nji iýunyna Türkmen TV gazyny Azerbaýjanyň ösü bilen Türkiýe Respublikasyna iýermek boýunça alalaşyga gol çekilipdi. 2024-nji ýylyň marsyna bolsa Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda TV gaz podogyna hyzmatlaşygy ösürmek boýunça ähtnama gol çekilipdi. Şeýle hem goloýda Türkmenistanyň Türkmen gaz döwlet konserni bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda 10 milliard kub metr Türkmen TV gazyny Iranyň ösü bilen sebäp görnüşini Irak Respublikasyna iýermek boýunça deýişli alalaşyk gazanylypdy. Dalaşgar 2024 ýokary okuw mekdeplerine täze hünär uğurlar açyldy. Türkmenistanda täze okuw ýylyndan başlap dürli uğurlar boýunça hünärmen zerurlugyny nazara alyp, birneçe ýokary okuw mekdeplerine bakalavr, hünärmen we magistr maksatnamalary boýunça täze hünär uğurlar açyldy. Bu barada Türkmenistan gazetine habar berilýär. Hususan Saparmada Taýyş Niýazow adynaky Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetine magistr maksatnamasy boýunça owakyjylygynyň ykdysadyýet we dolandyrylşy. Zootechniýa Seytnazar Seyda adynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna hünärmen maksatnamasy boýunça pedagogika bilimi, Hatay dili we edebiýaty, Türkmen dili we edebiýaty, pedagogika bilimi, fars dili we edebiýaty, Türkmen dili we edebiýaty, bakalavr maksatnamasy boýunça ýürütüleşdirilen bilim, defektologiýa. Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutyna hünärmen maksatnamasy boýunça metrologiýa, standartlaşdyrmak we sertifikatlaşdyrmak, seismologiýa we seismika durnukly gurulşyk. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyna bakalavr maksatnamasy boýunça halkara sowda. Türkmenistanyň Inžener-Tehnik we Kommunikasiýalar Institutyna bakalavr maksatnamasy boýunça uçuş aparatlarynyň we hereketlendirjileriniň tehnik ulanylşy, howa gemileriniň aviasiýa we radioelektron injanlarynyň tehnik ulanylşy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna magistr maksatnamasy boýunça halkara arbitraj we işöwürlik hukugy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna magistr maksatnamasy boýunça medeniýeti öwrenç uğurlar açyldy. Şeýle-de 2024-nji ýylda jemi 15.926 dalaşgary talipliga kabul etmek meýilleşdirilýär. Talip 2024 giriş synaglary üçin zerur bolan resminamalary ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Yamalyň goly Ýewropa çempionatynyň iň owudan goly boldy. Germaniýada geçirilen futbol boýunça Ýewropa çempionatyny Ispaniýanyň düzüminde çempion bolan 17 ýaşynda Lamine Yamalyň ýarym finalda Fransiýanyň derwezesinden geçiren goly Ýewropa çempionatynyň iň owudan goly hasaplandy. Deýişli reyting Ýewropa futbol assosiasiýalarynyň geňeşiniň saýtyna ýerleşdirildi. Halkara futbol ýarşyna gatnaşan iň ýaş futbolçy hökümne Peläniň rekordyny täzelen Yamalyň bu goly Ispaniýa bilen Fransiýanyň arasyndaky doşlukda hasabyň 1-1 hasabynda deňlenmegine mümkinçilik berdi. Yamalyň uzak aralykdan depen pökküsi ilk ölen derwezäniň sütünne degip, soňra derweze gönükdi. Şeýle bu gol Yamalyň Ýewropa çempionatlaryna gol geçiren iň ýaş futbolçy bolup rekord goýmagyna getirdi. Yamal bu golu 16 ýaş 362 gün bolan wagtda geçirdi. Ýewropa çempionatynyň iň owudan gollarynyň üçlügini Ingliz futbolçy Jude Bellingham'yň hemde Şwitsar futbolçy Xherdan Shaqiriň geçiren gollary bar. UEFA tarapyndan çempionatyň iň owudan 10 golunyň reytingi düzüldi. Bu reytingde Türkiýeden Arda Gülerň hemde Mert Mülderň geçiren gollary degişlikde 5-nji we 6-njy orunlary ýeledi. Mbappe, men bagtly bolan, Realda oynamak arzum hasyl boldy.
İspaniýanyň Real Madrid topary düzümine erkin futbolçy hökümine goşulan Fransiýanyň milli ýygynysynyň ýyldyzy Kylian Mbappé üçin meşhur Santiago Bernabéu stadionynda tanışdyrlyş dawrasyny kurady. Oňa ispan toparynyň ýolbaşçysy Florentino Perez hemde bir döwür ispan toparynyň düzümine çykyş eden we tälimçi bolan Fransiýaly meşhur futbolçy Zinedine Zidane gatnaşdy. 80.000 orunluk stadionu Real Madrid toparynyň köýnekçesi bilen çykan Kylian Mbappé geljekde jan köýerläriniň öňünde ispan dilinde gürledi. Ol hakykatdan hem bagtda olanlygyny belläp, özüniň çağalykdaky arzuwynyň hasyl bolanlygyny aýtdy. Real Madrid toparynyň ýoldaşçysy Florentino Perez özüne başdan bäri ynanyny üçin minnetdarlyk bildiren Mbappé, "Meniň çağalara käbir aýtjak zatlarym bar. Men hem bir döwür siziň ýaly ýaş çağadym. Arzuw hemde hyjy bilen islen arzuwuňyza ýetip bilersiňiz. Çağalygymda meniň ýeketek arzuwum bardy. Bu ýere gelmek meniň üçin örän uly bagyt. Indi bolsa meniň ýene-de bir arzuwum bar. Ol hem bu toparyň üstünliklerine goşunt goşmakdyr" diýip bellidi. Ma'lum bolýar, Kylian Mbappé Fransiýanyň PSG toparynaky futbol karýerasyny tamamlap, Ispaniýanyň Real Madrid toparyna geçdi. Fransuz futbolçy bilen ispan toparynyň arasynda 5 ýyllyk şertnama gol çekildi we Mbappé lukmançylyk barlygyndan geçdi. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indi sanyny görüşýänçek, hoşta bolun.